Assalamu alaykum hormatly ilişler, mehriban vatandaşlar. Sizin bilen yine de sport iliminde öňe gitmeşigi. Bizim bugünkü mehmanymyz alternativ futbol toporunyň oýunçusy. Türkmenistan futbol boýunça milli ýygyny toporunyň esasy ýarmy oragçysy. Şeýle-de häzirki wagtda Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň kataryna mukaddes harwurlyk borjyny berjä edýän ustad futbolçy Altimrat Anadurdy. Altimrat, biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Ni Altimrat, ýadyňyza düşýän bolsa, mundan 1 ýyl, 1,5 ýyl gowrak mundan ozal siz bilen söhbetde şolupdyk. Ýani gepleşik taýýarlap. Inni şol soňky 1 ýyl, 1,5 ýylyň dowamynda sizin sport durmuşyňyzda nähili täzelikler bolup geçdi? Kän bolup geçdi. Men şol wagtyň dowamyny 2019-njy ýylda Türkmenistanyň çempiony ada nasip bolum alternativ futbol kluby bilen hem-de Naýbaş klubyny gazandym. Hem-de Türkmenistanyň kubyna eýe boldum. Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygyny söýlen bir näçe duşluklar geçirdik. Şeýle hem alternativ futbol kluby bilen Aziýa Futbol Konfederasiýasynyň kluby urnak bähdeşiklerde bir näçe duşluklar geçirdik. Bul netijeler dogusunda şeýle-de Inni öz sport ýoluňyzda, mysal üçin her turgun ýa-da senik adam, turgun bolsun, senik ulgamda rekmet çekýän adam bolsun, öňüne bir näçe sepitler goýan maksat edinýär-de. Bir näçe wagtyň dowamyny bir sepide ýetirýär ýa-da bir maksady doğrudan durmuşa geçiren amal aşyran ýani. Sizin durmuşyňyzda şolar ýaly sepitler maksatlar dogusunda. Yetilen sepitler ýa-da yetilmeli sepitler hakynda. Yetilen sepitler bar daýsam, Türkmenistan çempiony adyna 4 ýyl ýygyna eýe boldum. Alternativ futbol klubynyň şeýle hem öz öňünde goýan maksadym nesip bolsa, bundan beýlekde hasýan türgenleşip, kämilleşip şu depkinle çykyş etmek, milli ýygynyňyz bilen şu öňündäki geçirjek ýaşlarda ýokary derejede çykyş edip, haýlama tapgyrlara çykmak esas maksadlardan biri. Hormatly tamaşaçylar, synlaýyşyňyz ýaly biz häzir Altimrat Anadurdy bilen kiçiräk bäsleşik geçirýär. Görüşüňiz ýaly bu bäsleşik adat futbol bilen hiç ýyl baglanyşy ýok. Sebäbi adat futbolda kimin toporunyň ýeňjekligi eýýän belli şeýle dämi? Altimrat biz ýeňýär. Şoň üçin häzir biz elektron futbolda Altimrat bilen bäsleşer. Elbetde kim ýeňse de şu bäsleşigimiziň ýeňjisi bolup arkaýyn özüne men ýeňji diýip biler. Daha başladyk, hormatly tamaşaçylar. Yani Altimrat. Yani şu düzümün döner vaktini. Taktik ilk koşularına girdin mi ya? Girdim. Şöyle mi? Peki. Okey, bilir yani Arap taktik girişmeler girden. Şeylere sowal. Sizin şu wagt çykyş edýän wezipäňiz ýarmy oragçy, meýdançada. Şeýle dämi? Ýarmy oragçylar indi hüjümçi bolsa kim köp gol salmaly? Mysal üçin, hüjümçiler öz aralarynda men köp gol salym diýip bilýär ýa ol az saly diýip bilýärler. Ýarmy oragçylar şolar ýaly jedelli pursatda näme diýmer? Mysal üçin, ýardam assistini etmekmi ýa-da tersine goragda kömekleşmekmi? Şol ýarmy oragçylaryň arasynda jedel döränne haýsy görkezjiler öňe sürýärler? Ýarmy oragçy esasan hem goragda hem hüjümde kömek etmeli bolýar. Ýarmy oragçy esasy şol gola ýardam berýänler ýarmy oragçylar bolýar. Her kim gol salat gelýär. Ýarmy oragçy bolsun. Ýarmy oragçy bolsun, goragçy bolsun, hüjümçi bolsun. Her kim gol salat gelýär. Tapawdan her kim emmesem gowy ýa. Yani esasy ýarmy oragçy hem hüjümde hem goragda kömek etip durmaly. Biz bilýär siz hüjümde kömek edýän. Gol salmagam hüjümçi al başarýar. Sert gol. Birinci golundan gutlayan aslında Barcelona beydi. Top galdyryp gol salmagy o häsiýetinde ýok. Ýöne
Näme baş olan ba diýil ya. Oyun. Yok bolmasa. Altımra. Köme köpünü. Bir gollar. Gerekler gerek. Hani sen Roberta. Ne altımra yine şeyler akbar var yani can koyurlar. Size Cristiano Ronaldo hemen dediler. Arslan Murat Amanov bolsa Lionel Messi. Umuman futbollu şoreal deňeşdirmeler oyunçulara näkil täsir etiriyor. Dünya futbolunun yıllarına deňeşdirseler, ol elbette gowda dogrusyny aýsam, meni haýsyna deňeýärler. Eşitmediňiz? Eşitmedim. Onu şu wagt eşitdiň, jan koýarlar, sizi Cristiano Ronaldo. Hemen dediler aýratynam näkili? Sizin bir näçe ören daşdan ýa-da bir kıyınçıl şırımlı nokotlardan geçiren gollaryňyz var. Şu gollaryň esasyny, soňam elbette eýleýän belgiňiziň esasyny sizi Cristiano Ronaldo bilen deňärler. Istenik bir pursaty, tutuş umumlukda oýuny deňäp bolmaz, sebäbi eýleýän wezipeleňizem üýtgeç göni belli bir pursatlary sizin meňzeş çalymdaş diýerler, da jan koýarlar. Belläp geçsek, Cristiano Ronaldo meňzedýän bolsalar meýdançydaky nokodum hem Ronaldo bilen gawat gelýär. Gawat gelýär. Kimiriň oýnaýan yerimiz bir. Ondan tek ymtylmany ýene de bada görkezji siz üçin. Bolýar. Inni aslında soraw ondan berjekdim ýöne gurrun bilen geldik şu soraw özüne şowala Cristiano Ronaldo mı ýa Lionel Messi? Bolýar. Näme saýlajaňam çalajagam näme üçin? Bana şu sorawy näçe gedek berseler men elbette Ronaldo diýerim. Aw, nedir belgide çyksa diýen ýöne. Bir nokatda çyksa diýen ikiňiz meňdeş. Olan has dogrusyny aýtsak, ol ikisini deňeşdirden bolmaýar. Oň ýeri aýry, Messiň ýeri aýry, Ronaldoň ýeri aýry da. Men has dogrusyny aýtsak, şol 2 ýyllyk oýunçy çyksa diýen döwürlerini futbolda hatam adamlaryň futbola bolan garaýşyny, bir gyzyklanmasyny ösdüripden şol ikisi. Ýöne şonu da Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Bolýar. Merkel goraw şuram taýýar. Şunu degdi, hormatly oňaşylar. Taqafa deňle näde? Barcelona working the ball as only they can. Peter, and it's a style that requires areas of high caliber technique to move the ball very quickly in tight areas. Çekereşki görýän şu an şu. Çekereşki. Şeýlemi? Bir kilidin hemen taýjak galyp gopdurýanlar. Arthur. This could spell danger. Inni şahsy sowal. Özüňde iň halamaýan häsiýetiň. Futbol bilen baglanşyk. Senik durmuşyň bilen baglanşyk. Futbol bilen baglanşyk bolan uturman halama. Iň halamaýan häsiýetim şol. Senik turganda da şeýlem kädiýär. Otursalar halanma. Yok, ýene bir zat bar. Käkişi ruhtaýdan pete düşýär. Oturandan soň ruhtaýdan pete düşýär. Indiki oýunlara da şu täsirini ýetirýär. Erbet tarapdan. Yani ýeňilmek tarapdan. Käkişi tersine şol itergi güýçýala kömek edýär. Dogry, ýöne mysal şu oýundan soň bolýar ol. Tälimçimiz video serjelmeleri geçirýär. Kimin ýerinde ýalňyşy bar bolsa, şolara zatlar aýdýar, düşündirýär, soň meýdançada işleýär. Şeýdem öňüňizdäki oýunlary taýlanýar. Şon ýal taýlanýar, ýeňilseň näil utursaň. Ýene güýç taýýarlanýar. Taýýarlanýar, türgünleşmek ol hiç wagtdan artykmaş edenä. Üstünlüğün sırrı türgünleşmek diýip aýtsam bolýar-da. Üstünlüğe bir noktada ýetjek bolsaň ýene-de türgünleşmeli. Meýdançada ýaltarmalar. Bunu futbol bilen bagly. Futbol. Ýani halamaýan häsiýetiňiz. Häsiýet dogrusyna götürýär. Ýeňilmek halandy. Durmuşda özümde halamayan häsiýetim oýunlardan boş wagtymda
naharlanma wagtlaryny ütküdýän, ony tälimçilerden aýdyp geçýär, bellep geçýär, türgenleşken soň okuýmada alan wagtyna naharlanýar, şol realyklardan aýdyp düşünmeýär. Ýöne şey hakykatdan hem şol islenlik diňe naharlanmakda, däl islenlik zatda da şol ukmanyň aýtmagyna görä limitlenende de okuýan alanda da, diňji alanda da islenlik zaty şol belli bir wagtda ýerine ýetirseň her günüň dowamyny şol enlige ýerkitýär, şol häsiýeti öwrülýär, soňam şol adama çyndan hem öz oňoýly täsirini ýetirýär. Sport aleminde türgen üçin esasy gerek zatlaryň biri bolup durýar şol oku bilen wagty-wagtyna naharlanmak. Ýöne arasynda wagtyny ütküdýär. Olam şol oýunlardan zatdan bolmaýan wagtlar diňç günler. Diňç günler ýa-da oýun günlerden soň oýundan soň agyr oýunlar bolsa şol ýatma okuýup gije okuynak bolýar, ýatyp bolmak esasan. Pikirlerinde oýlandan pikirler bolýar kelerde. Şol ýagdaýda bir okuýman bir ýagdaýda. Nearly went the whole way. Well, he was thinking about headlines, I'm sure, but great save. Yanlış bilen gol saldım öýgende. Yanlış bilen saldım. Hazır ikinci gol girende belli folya yanlış bilen yani akidinen. Bak. Hücumluğuna kapelli onu. Kapelli. Tälimçi olasyň gelýän. Ýok. Inta wagtda pikirlenen go. Ýok, intek olgakda pikirlenem. Kän gawat gelýär-de şu futbolçularyň arasynda öz sport ýollaryny tamamlanandan soň, ýani futbolçy bolup sport ýollaryny tamamlanandan soň tälimçi bolýarlar. Misal üçin Frank Lampard we Xavi ýa bolmasa Arteta we kän oynýan futbolçular şol sizde şol ýalyk pikir ýokmy? Umuman futbol ýoluňyzy tamamlaňyzdan soň, umuman sport ýoluňyzy tamamlaňyzdan soň ýene-de tälimçi bolup şonu dowam edip Ýok, näçe intek olgaklar bardy pikirlenmedim. pikirlenen go. Kim bilýär wagt belki de futbol ýoluny tamamlandan soň ýene-de bir gaýdyp gelmek üçin bir futboly küýsäp belki de tälimçilik bilen meşgul bolup bilen futbol ýolundan soň. Bir anyk bir netije gelemek. Ýani müýmek gol saljak bolam, ihtimal. Umuman. Oýundan soň aýda. Jogap berilýän ol falan jogap bersen. Got away. Cristiano Ronaldo crosses. Elektron futbolda En kıyın sen şu Oyun mu? Oyunun umuman oyunun gidişinde en kıyın görýän. Men şuna 11 metrelik jerim olur insan. Men şuna 11 Şonu metre. etkilemek için mayda. benim defkilemek. Şonu şunadır oyun şona yetirsek penaltı olur. Tutularını yani. Senin de filmleyen olsan belli değil yani. Tutularını tamam. Benim defkilemek. Out to the right. Fergo. Yine de öğren mehman tomoşaçylarymyzdan gelýän bir näçe sowallar we islenlik gepleşik taýarlamazda da şol geljek mehmanlara ýürüýte bir näçe sowallar uradýarlar öňünden şu sowalam şol geljek mehmanlara ýetirseňiz şolaň pikirini bilsek diýip. Ni tomoşaçylarymyzdan gelýän ençeme sowallaryň içinden en gyzyklysı diýip hasap edenimiz bar. Olam wagtyňyz sportdan ýa-da ýa-da türgenleşiklerden boş wagtlaryňyz öz esasy wagtyňyzy näme sarf edýäňiz? Sportdan boş wagtym. Futboldan ýa-da türgenleşiklerden boş wagtym öz wagtymy başgalar bilen geçirmege goýarýan. Sportun bilyard oýnaşyna oýnamagy goýarýan, öz dostlarym bilen ýa-da topardaşlarym bilen. Şu istenik sportda da şol öğren ýygyýdan duş gelýän zat, ýagny tälimçiler öz oýunçylaryna kıyın türgenleşiklerden soň başga bir sport görnüşine meşgul bolmagy mümkinçilik berýärler. Misal üçin sportyň fewşçy görnüşleri bilen meşgul bolan türgenlere top ýa-da top forlaýyn görnüşleri maslahat berýär. Basketbol ýa-da futbol
görünüşleri meşgul eder. Yani Jerry. Şunu belki. Şu boy öğrenmez, kelle filan top çıkar ya da böyle. Here's McQueenie. Managed to get it away. There's the end of the first half. Şeyden ne oyun oynayacağım tamamladı. Neyi? Altına. Sen peydan. Tragediya mı ya komediya? Doğrusunu aytsam kino görmek halamak. Ne hormat tomoşaçılar. Haqiqiy turgunu aydacaklar. Futbol görmeni onu halayan. Sportun istenip görüşü tomoş etmek halayan onu kino görüyorum. Kino görmek halamak. Qarashdım men şu real jogabı. Aydali siz altın balık tuttunuz. Birden altın balık tutganında 3 tanagam şoňa arzuňy aýdyp bolýar. Itsenlik arzuň. Haýsy bolardy şol arzuň? Sonra ondan geçeydi. Geçeli. Ýöne hiç kim geçmezdi. Yok, hakikaten tutan ortam geçerdim şonda da bar. Men tek işte arzu edecek geldi. Hakikaten tutanlardan Bir daha diyerdim işte. bir daha diyerdim yani. Eğer ne diyeceğim bilemem. Nerede ne diyeceğim bilemem. Tas Tasgol tas olana gol bolanak da. yok o. Juventus need to get the balance right to sort this out. Position. Messi! He. Tas gol. Sadece yanlış bilen tanıdım. Güç oynayan ikini yani. Yok. Bana var abi. Söyleme. Güçlü. Well, for me, you can't fault the keeper there. The effort went in at the widest possible point of the upright. Futbolçu olmadık bolsaň kim bolardın? İsteni gadam pikirlerini ýanlar şu hakynda. Üne şu bir taýla bolan hünär bolsa, bilemok. Käkis pikirlenmän bilerine şu men taýlan hünärim, şu men taýlan ýolum, men şunu gowurýan halya. Hemmekşem öz hünärini halya ýöne birden futbolçu olmadyk bolsaň, Öz pikirimi aýtsam, futbolçu bolmadyk bolsam, telekeçilik bilen meşgullanardım. Futbolçuluk ýolundan öňem guruluş halyklary satýardym. Satyjy bolup. satyjy bol. Çyn aýtsam, men birinji gede geçdim, şu wagt hormat tamaşaçylarymyzam bu maglumaty birinji gede geçdim. Şeýlem, ýa öňem aýdypdyňam şu hakynda. Yok, öňe hiç ýaly. Düşünükli. Näde birden futbol saýlap, çyndan professional derejesinde futbolla meşgul bolsam diýdiňiz. Indi ýene daşa gidýär, iň başyna gidýär. Ýatlamak içe bolsak, men taňa köp zat gurrun bermeli bolýan. Biraz menader size biraz gyýfady aýdyp bereýin. Hawa şu esasy şol ýanky ýolumyzdan, ýanky professional derejesinde futbolla meşgul bolmak näde birden kelläňde geldi, näde meşgul bolup başlady. Guruluş halyklary satyjy bolup işýän dukanymda Armana futsal topary bardy. Şo taýda oglanlaryň ählisem futsalçy oglanlar şol futsal oýnap gören döwrüm futbol komandalaryna bir näçe teklipler geldi. Şeýden bu futbol faýdalanyp öňe niyet. Näçe ýaşyňda bardyňyz şol futsal topary? Futsal toparyna baran ýerim 2014-nji ýylda 20 ýaşymda. Futbolu 2014-nji ýylda başladym. 2013-nji ýyl 12-nji ýyl futsal oýnadym, 15-nji ýyl futbol. Bolýar, iň birinji ýylyňy aýdyň maňa, iň birinji futbol futsal meşgul başladı. 12-nji ýyl. Çıkan oynayardım 2010 ýylda şu diýdimden şikayet aldım. Şol sebäplen futbolum taşladım. Soň ýoş-ýoşdan 2012-2013 ýyllarda futsal bilen meşgul bolup başladym da. Şol düýünden täzeden başlanýarlyk duýgu döredän ok, ýa-ýam Ýok, öňkü bilýänjelerini saklap bolýar. saklap bolýar. Kiçiken bir futbol oýnan, ortaňa top baryn, ortaň gatyr kynçylyk döredän. Onno edil häzir maňa da giýişdäl, menem kiçiken futbol bilen meşgul bolup, laçyn futbol toparyna gatnaşdym. Başladım. Menem gatnap başlaýan. Men kiçiken dörtlük futbol toparyna gatnaşdym. Toparlama gabat gelip görmedi. Gabat Gelip gelmedi. görmedi. Türgönüşüklerimizi paýtagtymyzda Köpekdağ stadionuna geçirýärdik. Yok, onu oýunlama gabat gelip görmedi. Belki gabat gelen bolsa kim yenerdi? Luis Suarez. Luis Suarez. Could have been made to pay.
Kim bozdu oyunu bizim? Benim fikrimçe sen Yani top senin ağırlamak için. emin devam ettir yani. Devam ediyor. Mehriban tomoşaçylar, bugün bir bäşmanyň dowamynda nädip öýçertlerini diňe bir turgunlaşyp dälle, öz boş wagtyny sport bilen baglap bolýanyny size görkezýär. Birinji gönükmämiz bedenge ýazdyrjy gönükme. Çünki bu gönükme biziň gan aýlanşymyzy hemde bedenimizdäki myşsalary herekete getirer. Bu bolsa esasat. Taýýar bolsaňyz, onda başlaýar. 3, 2, 1. Mehriban tomoşaçylar, şeýdip biz gatışdyk. İkinji gönükmämiz diwara ýaplanyp, biliňizi önje tutýar, diwara ýaplanyp, bar güýjümizi aýagymyza berýär, hem de elimiz göndürýär. Bu bolsa aýagymyzyň myşsalaryny beketmek üçin. 3, 2, 1. Esasat mehriban tomoşaçylar, biliň göndürmeli, aýagyňa bar güýjüňi aýagyňa bermeli. Elin hem göndürýär. Ullon dem alýar. Sekundyň dowamynda saklap başarmaly. Mehriban tomoşaçylar, esasat. Bu gönükmämizem diýnik her bir gönükmä geçmäkäňiz 10 sekundyň dowamynda birinji alýar. Ýanky eden hereketleňizden soň eliňizi aýaňyzy ýazmagy başlaryň. Mehriban ýerleşler, indiki gönükmämiz ajmanya gönükmesi. Çünki hemmämize ma'lum bolýarly, ajmanya gönükmesi özüňi öz güýjüň bilen ýerden itekläp götürmek. Eliň göndürýär, aýagyň biliň göndürýär. Taýyn bolsaňyz başlaýar. 3, 2, 1. Mehriban dostlar, bu gönükmämizde adatça 30 sekundyň dowamynda 20-25 gedek özüň göterip bolýar. Bolsa ählimizi başartýanlar. Indi gönükmämiz biz garyn myşsalarymyzy beketýär, ýagny press. Mehriban dostlar, taýyn bolsaňyz, onu başlaýar. 3, 2, 1. İsteseňiz eliňizi gön goýup bilýäňiz, isteseňiz kellen arkasyna goýup bilýäňiz. Mehriban ýerleşler, ine bu gönükmämizden tamam boldy. Bu gönükmämizde hem edilýän ýaly 30 sekundyň dowamynda 20-25 gedek arkaň ýerine ýetirip bolýar. Indiki gönükmämiz belli bir beýikligi saýlap, şoňa minip düşmek gönükmesi. Muňa öýşertinde bolan oturgujy hem ulanyp bilersiňiz. Taýyn bolsaňyz mehriban dostlar. 3, 2, 1. Bilimi göndürýär. Buramyzy öňe bakýar.
Yine bu gönükmemeden tamam oldu. Bu gönükmede esaslı ayak mıysalarını berkittik. İndiki gönükmemede geçer. Hormatly ilerler indiki gönükmemet el mıysalarını beketmek. Ona tayyar olsanız men bilen deň başlap deňem gutoryat. Elim göndürüyor, ayağım hem göndürüyor. Tayin olsanız başlaya. 3, 2, 1. Mehman dostlar, bilini göndürüyor. Dini eliniz hareket ediyor. Hakikaten bu gönükmede elinize ağram berenleri bildirýär. Şonşup 10 sekundun dowamında deýinjap bilýär. Indiki gönükmäge geçmeýän kar. Indiki gönükmäme oturup turmak gönükmesi. Bu sadalygyna garaman dogry ýerine ýetirmeli. Elimiz gönü, bilimiz hem gönü, ayağımız. Ucuma bakýar. Taýin bolsaňyz başlaýar. 3, 2, 1. İyileşir. Ine bu gönükmemden tamamladık. İndiki gönükmeme jemleyici gönükme. Ol hem ayak mıysalarını berkitmek. Bilimiz gönü, tayin olsanız başlaýar. 3, 2, 1. Bilim göndürüyor. Öňe bakýar bilimiz, elimiz hem göndürüyor. Ayağımız öňe gitdi. Gadyrly sport öýüleri. Ine görüşimiz ýaly CrossFit sahypamyzyň gönükmeleri şulardan ibaret. Öňe gepleşiginiň indiki sanlaryna görüşýänçek hoş sag bolun. Öýde sport bilen meşgullanmagy unutmaň. Men kızıştım diyesin gelsen. Men elim mızda diyecek bolsam yine bir duş geçirip bile. Ne altımra kim üçün begen şerde, kim üçün bilem o kıynaşım. Kıynaşım yok bu elektron futbol olanlık üçün nädem bolsa. Bulan bäsleş görünüşünü gıdıklı ýöne edil hakykada futbol ýalyk däl. Edil gynanyp barýan näsin? Bira gynandy ýa. Gynandy. Şonda da oturmak yakımlı değerli oldu. Hormat tomaşaçylar, istenlik şiketleri garamazdan ya da istenlik yaltalyga garamazdan hökmany suratda sport bilen meşgullanmaly. Şonu dogrudan hem öz öňe goýan maksadyna da ýetip bolýar, janyň sag bolýar, iň esasy da özüň gowduýan, sagdyny duýan. Istenlik ýokuşup biljek, ýokuşup bilmejek kesellerden daşda durýan. Elbetde özüň ruhy bilen duýan, hemem ýankyarlyk şiketleri garamazdan üstünlük gazanýar. Şoň üçin siziň her biriňizi hemişeki aýdyşymyzy, nyktaşymyzy, sporda çagyrýar. Sport bilen meşgullanyň, şonu siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, hemişe de ruhyňyz berent bolar. Size bolsa altymrak gepleşimize gatnaşanlygyňyz üçin, gelip gyzykly gurulmalar berenligiňiz üçin, täze biziň bilmeýän maglumatlarymyzy aýdanlygyňyz üçin öz durmuşyňyzdan köp sag bolsun aýdýas. Köp sag bolun. Ýene gepleşiklerde görüşýänçe hoş sag bolun. Fursatdan peýdalanan biz türgünlere mukaddes harby gulluk borjumuzy berjay edýän döwrümizde türgünleşmäge, kämilleşmäge, ähli şertler döredip berýän hormatly Benet Serker dawaşymyza köp sag bolsun aýdýar. Hormatly Benet Serker dawaşymyzyň jany sag bolsun, Benet başı aman bolsun. Şunuň bilen hormatly tomaşaçylar, mehriban watandaşlar, sport teleýaryna ýaýylmak ödürlenýän öňe atly gepleşimiziň bu gezek sany geçirip turýar. Elbetde gepleşimiziň ahyrynda hemişekiler ýaly
sport bilen meşgul bolmagy biz size maslahat berýär. Şonu siziň janyňyz sag bolar. Elbetde issenin alyp baran işiňizde de diňe üstünlükler siziň hemraňyz bolar. Pursatdan peýdalanyp milli sportumyzyň hak howanlary, hormatly prezidentimiz, biz ýaşlar üçin döredip berýän ägirt uly şertlerini köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü uzak, belent baş aman bolsun. Ähli tutumly işleri hemişe rowaşlyklary betlensin.